Assalamu alaykum. Berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň mähruban adamlary. Bizde gahryman arkadamyzyň saýasynda döwletli döwranyny ýurtda bolelin durmuşyň, asuda parahat durmuşyň eşret öýürmüp ýaşamagyny tüýsüremden arzuw edýär. Ine şular ýaly ýaşy arzuwlary bilen Türkmenowat teleýaýlymyna faat bolan föhüdatly gepleşigimiň täze sanyna tomuş etmäge çagyrýar. Mähruban ýerçiler, bizim faat bolan föhüdatly gepleşigimiz elbetde 0559 belgimizde ýiberen SMS-leriň esasyna taýýarlanýar. Gepleşigimiň ikinji sanyna sizin isleglerinizi kanagatlandyryp ýörüýte sizin süýgüli aýdymçyňyz Ahmet Atajanowy bu gepleşigimizde çagyrdyk. Ahmet, sizi gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Bizim her bir günümüz şatlyk dawarlar etsenýär berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne elmdama ýurdumyzda toýdur, bayramlar beslenip dur. Bizem şol bayramçylyklara täze öz eserlerimiz bilen, aýdymlarymyz bilen çykyş edýär. Bize şu ajaýyp döwürde okumany, öwrenmäni, döretmäni, uly mümkinçilikler döret berýär hormatly arkadaşymyz. Hormatly arkadaşymyz bize halipalyk bolup durýar, ähli ýollarda da, ähli ulgamlarda da. Bizim bundan ýanada täze eserlerimiz bilen halkymyzyň öňüne çykyş eder. Bizi şeýle ajaýyp zamanda ýaşatýan hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. İl ýurt bähwet alyp barýan işlerine elmedama rowaşyklar arzuw edýär. Köp sag bol. Ahmet, sen bu ýytynç dolup ödüňde tüýsüremden goşulýar. Ahmet, bizim gepleşigimiziň ilkinji sanyna tomuş eden bolmaly. Elbetde täzer has biraz içkinrä düşünükli bolar ýaly mähruban iýleşlerimizde size gepleşigimiziň gysgaça mazmuny bilen tanyşdyrmakçy. Ýagny bizim bu gepleşigimiz faat bolan föhüdatly gepleşigimizde ýörüýte bizim gysga belgimiz bar 0559 gysga belgimizde mähruban iýleşlerimiz bir näçe SMS ýollaýarlar we şu SMS-de gepleşigimizde görmek isleýän aýdymçylaryny ýazýarlar. Bundan başga da şol aýdymçada istek soraglary, istek aýdymlaryny bize ýazyp ýollaýarlar. Bizim şol iýleşlerimizin isteklerini kanagatlandyrmak maksady bilen bugünkü gepleşigimizi taýýarlaýar. Biz ýörüýte gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçy bilen iýleşlerimiz arasynda telefon arkaly faat bolan söhbet gurnaýar. Häzir iýleşlerimizden iň köp SMS ýollan iýleşlerimizin bir näçesine biz öz gepleşigimiziň adyndan jaň eder we siz bilen guruluşdurýar. Şeýle istek aýdymlaryny ýerine ýetirip berseňiz asam täsirli boldy. Uly höweslen. Onu mähruban iýleşler, biz faat bolan söhbetli gepleşigimizde başlaýar. Ahmet, sizin muşdoklaryňyzdan bir näçe SMS-ler bize gelip gowuşdy. Şol SMS-lerin içinden muşdoklaryňyzyň iň köp SMS ýollan iýleşlerimizde mähruban iýleşler jaň edilýär. Taýin bolsaň, Ahmet. Taýin. Muşdoňyzda jaň edýär. Alo, salam. Başlamyz Türkmenowat teleýaýlymyndan faat bolan söhbetli gepleşiginden jaň edýär. Bir de SMS ýollapsyňyz, iň köp SMS ýollan iýleşlerimiziň birisi. Salam, hawa uratly. Özüňiz bilen tanışdyraýsaňyz. Men Mar welaýatynyň ýörtine trawynyň täzirmiş daýhan birleşen 10-njy orta mektebiň okuwçysy Allahuly Gadyr. Gadyr, bu gepleşigimizde Ahmet Atajanow gatnaşýar we Ahmet Atajanowa gyzyklandyrýan sowalym bar diýip SMS ýollapsyň we istek aýdymlarymyz bar diýipsiň. Ahmet, men ýanymda. Alo, salam Ahmet. Salam, gowum Gadyr. Ogo, derdimiz. Awa, ýaxşy. Okuwlar owmy? Ogo, Hudaýa şükür. Tamam, jok koýaňyzmy? Awa. Bar işlewerin eger mümkin bolsa bir soragym bar Ahmet Atajanow. Baş üstüne. Eger siz aýdymçy bolmadyk bolsaň haýsy hünär saýlardyňyz? Aýdymçy bolmadyk bolsaň haýsy hünär saýlardyňyz? Awa. Aýdymçy bolmadyk bolsam, meň maşgalamda bir näçe dogan garnaşlym özleri molumçylyk bilen meşgullanýarlar, lukmançylyk bilen meşgullanýarlar. Meniň özüm kiçilikde şu biologiýa, hem taryh sapany has gowy içkin gyzyklanyp okaýardym, şu sapaklary has gowurýardym. Men aýdymçy bolmadyk bolsam, molum bolardym. İlkinji üstünlük getiren aýdymyň. İlkinji üstünlük getiren aýdymym gyýyllaryň nädi? Gadyr, bilýän gyýylaryň nädini? Şu anda yardım düşünüp göreyim. Yönetim ne yani?
Ahmet'in haýsaýdym gowy görýän Ahmet Atajanowyň. Eger mümkin bolsa ýa kaýdym gizlerin näde? Bolýa. Ulu höweslerini ýerine ýetirerse. Bolýa. Gadar sag bol. Okuňda sünnük, soňam orta mektebi sünnükli tamamlap, ýokary okujagyna girmeň tüýsürümden arzu edýär. Sag bol, sizem üstünlük arzu etken köp. Sag bol. Bar. Sag ol. Ene Ahmet ilkinji muştoňda jaň edildi. Toraglaryna jogap berdiň. Gadra gyýlaryň näde diýen aýdym ýerine ýetirip haýyş etdi. Ulu höweslerini. Yürekler ereder, kıyılarım nerede? Kıyılarım nerede? Kıyılarım nerede? Sevim ovadı. Kıyılarım nerede? Sevim ovadı. Yürekler ereder, yürekler ereder, kıyılarım nerede? Kıyılarım nerede? Neli bakan kıyılar bende diyenedine, aşk adına yakan kıyılar düştüm sevgiz adına. Altı yarım alıp elin mayil etti ödüne, kaç günlerim ötüp gitti düştüm bakar yadına. Kaç günlerim ötüp gitti, kaç günlerim ötüp gitti düştüm bakar yadına. Kıyılarım nerede sevin o adi, yürekler ereder, kıyılarım nerede, kıyılarım nerede? Kalvasının ovallarım bağışlatam yarıma, tergülürdün çemin bol barsam yarım yanına. Ay görküne gözüm düşer koşursam ovadına, şayat bolsa terbehüller menin sevgi sadıma. Şayat bolsa terbehüller, şayat bolsa terbehüller menin sevgi sadıma. Kıyılarım nerede sevin ovadı, yürekler ereder, kıyılarım nerede, kıyılarım nerede? Seykil basıp uz yürekçin gelsin menin yanıma. Her bakşın derdi derman otar salya canıma. Her sözlerin aşka perman aşık sen didarına. Pek sevgimi bağış ettin sevgili dildarıma. Pek sevgimi bağış ettim, pek sevgimi bağış ettim sevgili dildarıma. Kıyılarım nerede sevgim ovadı, yürekler ereder, kıyılarım nerede, kıyılarım nerede, kıyılarım nerede, kıyılarım nerede? Köp sag bol Ahmet ýerine ýetirip beren aýdym. Men pikirimçe gyýlaryň nädi ilkinji şekilde aýdymlanan birim kädiýän türkmen owaty leýlimynna. Ha, onu 2010 yıl teorekler şekile geçirildi. Yankı değişme yakınında. Kıyılarım nerede sevgi ovadı, yürekler ereder, kıyılarım nerede, kıyılarım nerede? Ahmet, gepleşimiň dowamyna biz size ýöreýte ödürjülük toparlamyň adyny bir garaçylmadyk soğudum, amma ýöne gepleşimiň dowamyny özüňiz duýarsyňyz.
Egerde taýin bolsaňyz, ileşlermeden telefon arkaly töhfet bilen dowam eder iletişimiz. Hawa. Alo, salam. Gowum ýagdaýlaryňyz biz Türkmenowat teleýiliminden saat bolan töhfetde gepleşiginden jaň edýär. Iň köp SMS ýolan ileşlermeden biri siz özüňiz bilen tanışyp aýsaňyz. Men Mary vilayatynyň Mary Trawanyň täze Stayhandyklysyndan Muhammed we Maýa gelnece. Maýa gelnece. Bugünkü gepleşigimizde de bilýänsiz Ahmet Atajanow gatnaşýar. Ahmede özüňi gyzyklandyrýan sowalymyz bar diýipsiňiz. Istek aýdymlaryňyz bolsa başlyny Ahmet men ýanymda. Salamu aleykum. Salam Ahmet. Ýaşasym gelýär diýip bir gow aýdym aýtýar şonu jana diýip dinleýär. Bir mümkinçilik göredi şoň ýaly uğraşsaňyz şol gepleşip gördüm alalysylen. Bolan geçmişim gördüğümde o yani men SMS uğratmam yetişmedi bana. Gelinim aytdım hani Ahmet Atajanow bir yanımda olsa solaydım aydıp durka bağırına vasayasın gelýär da şeýle bir ýürek. Sağ olun. Ben çıkan aydım. Menle solaydım aydıp berseňiz maskalaňyzda da işinize de ululu üstünlük arzu etýän döretçilik älemine parahat yurdumuzda arası asmana şeýle ýaşamak, işlemek, döretmek, şeýle mümkinçiliklerini göreden arkadaşlarımıza köp sağ olsun aýtýar. Ýaşlaň öz döretçiligini açyk görkezler, halk köpçiligini şu halk bilen şeýle ýakyn aragatnaşykda bolup halka hyzmat etmäge size döretýän mümkinçilikler üçin Nählan arkadaşlarımıza köp sağ olsun aýtýar. Dilen taşı aman olsun, tutýan tutumly işler hemisi rewat olsun. Türkmenistan watanymyz dama gülläp güläşsin. Bilemsi baltyar döwürde baltyar çağıran aýdymlarynyň owanyň aslynda baltyar ýaşamany arzu etýän hemmemiz. Köp sağ olun, maýenize janyňyz sağ bolsun. Benim size maşgalaňyzda awadançylyk, asudalyk, agzybirlik höküm sürmegi tüýsürüňizden arzu edýär. Doğru, sağ ol. Ahmet'in Dilent ovarlar bilen, sosatalı bilen, hemisi toylarda, bayramçılıklarda baklı yanlanıp dursun. Sağ olun Maýa, Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna size elmedam bir ulüsünlikler, rowaşyklar arzu edýän. Doğru oğlum, sağ ol. Sağ olun. Sağ turun. Sağ olun. Ne? Ahmet, yine vurmuşduğumuz Maýa gelnece ýaşatym gelýär diýen aýdymyla istegüller diýip, aýdym barada biraz öz pikirlerinizi beýan etseňiz, bizle paýlaşsaňyz. Şulaýdym, hormatly arkadaşymyz, biziň mehriban elelerimize, käbelerimize şeýle uly sarpa goýar, hormat goýar. Onun da halkymyz üçin şeýle jowher paýhyndan sazylyp çykan ýanky ene taqdim, muqaddeslige taqdim kitabyny ruhlanyp şulaýdymy gepleşigimiň şu ýerine mehriban käbelerimiz üçin hemde Maýa gelnejäň istek üçin şulaýdymy aýdyp bereýin. Başlyny. Ýatlasam käbämiň galgyn gojagyny, çaga göwni bolup ýaşatym gelýär. Ýatlasam galgynjak tamdyr çöregini, halalykdan dolup ýaşatym gelýär. Ýatlasam käbämiň galgyn gojagyny, çaga göwni bolup ýaşatym gelýär. Ýatlasam galgynjak tamdyr çöregini, halalykdan dolup ýaşatym gelýär. Ýatlasam galgynjak tamdyr çöregini, halalykdan dolup ýaşasym gelýär. Sallanjak bagyny barmagyna gorap, alaja işerdi sapan zara. Sallanjak bagyny barmagyna gorap, alaja işerdi sapan zara.
kuzu geceler balazın gure Hudularını sinip yaşazın gelye Kuzu geceler balazın gure Hudularını sinip yaşazın gelye Mehrindin kanı yaşazın gelye Söyülüp kimseyi yaşazın gelye Mehrindin kanıp yaşazın gelye Söyülüp kimseyi yaşazın gelye Elimin ay günü seninki bolsun Zeminin bar gülü seninki bolsun Akmayılı yollar seninki bolsun Yolumu gül düşer yaşazım gelye Akmayılı yollar seninki bolsun Yolumu gül düşer yaşazım gelye Odun asmanı, odun bulup Vatanın bayramın kutladım elye Odun asmanı, odun bulup Vatanın bayramın kutladım elye Kabe'min mehraban pirdindi bolup Söyülüp kimseyi yaşazın gelye Kabe'min mehraban pirdindi bolup Söyülüp kimseyi yaşazın gelye Mehrindin kanı yaşazın gelye Söyülüp kimseyi yaşazın gelye Mehrindin kanı yaşazın gelye Söyülüp kimseyi yaşazın gelyer Söyülüp kimseyip yaşazın gelyer Köp sağ ol. Ahmet yerine etip beren mehruan enilerimize bağışlap yerine etip beren aydıma köp sağ ol. Elbette mehruan vatanımızda Rahman arkadamın sayesinde ehli enilerimizin güler yüzleri elmidama gülüp dursun. Yurdumuzun revaçlılığına elmidama begenip dursunlar. Bizim Ahmet Florial Fücar arzuları bilen gepleşigimizi devam edýär. Ahmet, ne taýda bolan sohbada gepleşigimiz ýyleşlerimizin ýagny muşdoklarymyzyň bilen telefon arkaly sohbat bilen dowam edýär. Daim bolsaň, indiki muşdogyňyza jaňa däl. Ulugu vesselam. Alo. Aha, görpüzi. Alo. Alo, salam. Salam, gowmy ýagdaýlarmy? Awa gowy. Biz Türkmen Owady teleýaýlymyndan saat bolan sohbada gepleşiginden jaňa diýär. Siz bir de SMS ýollapsyňyz Ahmet Atajanowa istek aýdyma diýip. Özüňiz bilen tanıştyrsaň, görpe. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Osman Owelmuradow. En Ahmet Atajanowdan men oşuma aýdymy aýtmagyny haýyş edýän. Osman. Ahmediň hem size sowaly bar. Osman, Awaýdy. gowmy ýagdaýlaň? Awa gowy ýaşaýan. Okap ýördiňmi? Awa. Neçe bakalar alyan okudu? Beşlik alyan. Tuğulum. Ne hil soru verecek? Ma gıdıklanyan sorulan sowallaň barmy? Men mele oşaýdym sizden haýyş edýän. Mele oşum mele oş. Şolaydymmy? Awa. Şolaydymy sen ödüňem bilýänmi? Bir top bana bilýän. Hani ma hinglenip berjek käm? Mele oş, yettirmesin yele oş.
çarar dolurum hey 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 senin uylen bile oş. Kanada çarar dolurum hey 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 senin uylen bile oş. Köp sağ ol Osman. Näçinji sınıfda okuyan Osman sen? Ben 4. sınıfta okuyan. 4-nji sınıfda. SMS ödün yolladyňmy ya? Eneň ataň kömek etdimi, agalan kömek etdimi? Yo özüm öğrettim. Ay tuğlama. Elmidama Türkmen Wagty bilen daşlaşman, şular ýaly öz seslerini biziň gepleşigimizde iyi berip dur. Sağ ol tanrım. Okuwda da bäşik bahalar almagy arzu edýär. Sağ ol. Onu sen üçin häzir mele uşdan aydymmy? Aýdyp bereýin. Sağ ol. Ene Ahmet ýanky körpejämizde dinledin. Istek aydymam köpleriň söýüp dinleýän aydymy, kalbyna singen aydymlaryň biri Meleguş aydymy. Onu gepleşigimiziň şu ýerine ähli körpejeler üçin, ähli iýleşlerimiz üçin galbertede şulaydyma istek ýerlere körpeje Osman jigimiz üçin Halip alamynyň döreden Meleguş aydymyny ýerine ýetireýin. Meleguş yettirmesin Meleguş kardeşe arzularım hey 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 senin bir Meleguş hey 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 kardeşe arzularım hey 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 senin bir Meleguş çabadıma çap çabadıma çap çabadıma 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 çap çabadıma çap çabadıma çap çabadıma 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 çap kara gülü gülüm bak gülüm gülüm bir de varsın tapata kara gülü gülüm bak gülüm gülüm bir de varsın tapata alnımlı adıydı yaş kalbimin badıydı hayretme gayretim sen hey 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 altabar kadadıysen hey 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 hayretme gayretim sen hey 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 altabar kadadıysen çabadıma çap çabadıma çap çabadıma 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 çap çabadıma çap çabadıma çap çabadıma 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 çap kara gülü gülüm bak gülüm gülüm bir de varsın tapata kara gülü gülüm bak gülüm gülüm bir de varsın tapata çabadıma çap çabadıma çap çabadıma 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 çap çabadıma çap çabadıma çap çabadıma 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 çap kara gülü gülüm bak gülüm gülüm bir de varsın tapata kara gülü gülüm bak gülüm gülüm bir de varsın tapata bir de varsın tapata bir de varsın tapata Ahmet indiki muştoňyzda da jaň edýär häzir. Alo. Alo, salam. Salam. Başlamy Türkmen Wagty ýylymyndan saz bolan söhbetli gepleşiginden jaň edýär. Bir de SMS ýollapdyňyz. Özüňiz bilen tanıştyraýsaňyz. Ben Aşgabat şäherininden Bagary ýaşaýypmyndan. Adyňyz? Adım Amanul Merezowa. Amanul. Bunki gepleşigimizde Ahmet Atajanow gatnaşýar edem. Bir näçe SMS bilen bir de ýüz tutupdyňyz, istek aýdymlaryňyz bar diýipsiňiz. Istek özüňiz gyzyklandyrýan sowallaryňyz bolsa, Ahmet häzir meň ýanymda. Sizi Ahmet bilen birikdirýär. Ahmet ulganda. Salam Amanul. Salam. Siz döretili ýerlemine gaçan başladyňyz. Men orta mektepde okuyan döwürlen başladym Aydymsada. Onuň şonu 2-nji sınıfda merjen nälerine gatnaşyp 2-nji orna münasip boldum. Şondan bäri aýdym aýdyp halkymyň öňüne çykyş edip gelýär. Siz özüňiz näme kärler meşgullanýaňyz? Okuýar,
Miras Türkmen Devlet Medeni Suduna. Tuğrulma. Tuğulama. Sizem geljekki sunugat ustaatlarynyň biri haýsy hünerini el alýaňyz? Türkmen Devlet Medeni Institutyna. Saatçılık oğlan. Meden Miras Fakültetiniň talip bolýaňyz. Hava. Egerde Ahmet Atajanowdan istek aýdymlaň bar bolsa, Ahmet Atajanowdan gowun saat maýdymyny. Ýönetik beraki. Olaydy men siziň üçin uly höweslerini ýerine ýetiren. Size de okuwuňyzda uly üstünlikler arzu edýän. Sağ olun sizden. köp sağ ol. Aman bol. Size de Böyle sağ olun. bizim dörejük topalymyzyň adyndan Gahrman arkadamyň saýasynda Bagtyar talip bolup geljekde de öz saýlap alan hüneriňiziň ustady bolup halkymyza hyzmat etmeňi tüýsürümden arzu edýär. Sağ olun, sağ olun. Köp sağ ol. Ahmet Amanul atly ýyleşmeden ise oýunça gowun şadyn diýen aýdymam mümkin bolsa ýerine etip berseň. Uly höwesle. Geçmen senin için yağıştan yellen. Yağış saçını yuya, şemal daraya. Bu asmandan geçmerin günden. Çünkü gözlüğün gül asmana qaraya. Gözüm bakı urwan mawu belende, söýgüm için ondan düşmerin jyda. Bizim söýgülerimiz belend bolanna, yüreklerimizden islenmez peda. Goy nur ýagsyn. Unça gülleriň deri. Gün nuruna gark bolsun o bolar. Senin üçin hiç dünýäden geçmerin. Geçtim. Söýgümizden geçdigim bolar. Dünyamda şemimsin köngüllü şadım emin heyecan tapar tutulsa adım gönlüm keşfin gülleri Baran acayipim aşık gülleri Sen mirede bulsa yetecek yalı Gönlüm denizinde kallık gönül şadım Ömrüm bir sen batlı yetecek yalı Gönlüm denizinde Dünyamda şemimsin köngüllü şadım
Semin hicran tapar tutulsa adam Gün şadım Merhabalar, ne saat olan Föhütatli gepleşigimiz Eki Naydım Çiğmel Ahmet Atajanov'un iyileşlerimizin istege saatinde yerine getirip vermegine näçe aydımlar bilen dowam edýär. Ahmet, häzir indiki uçduğumda jana däýli. Alo. Alo, salam. Oğlum Yasin. Başlamada Türkmen Wagty ýylymyndan saat bolan Föhütatli gepleşiginden jana däýär. Bir de SMS ýollap. Bir özüňizi bilen tanış edäýsiňiz. Ben saatlık Behir'den. Ahal welaýatynyň Behirden etrafyndan. Wow. Şatlyk bu gepleşigimizde Ahmet Atajanow gatnaşýar. Sizem Ahmede bir näçe sowalam bar diýipsiňiz, gyzyklandyrýan. Başga da istek aýdymlaryňyz da bar diýipsiňiz. Salam şatlyk. Oğlum Ahmet Yasin tattır. Ýagşy, gowy özüňiz. Ağırma varıyor. Bar bolin. İş yapıyorsunuz mu sağ? Ahmet ben sana bir sowalim var. Ben meşhurluğa götüren bir aydım. Kıyıların nädi? Kıyırların nädi? Benim diýen aydım, şoda aydyp dersen başgalarymyz bilen hoşal bolardyk. Şatlyk ýa kaýdymy gyzdyryň nädiýen aýdymly gepleşigimizde ýa-ni özüňiz ýaly Ahmediň muşdoklarynyň biri istegildirdi, onam Ahmet ýerine getirip berdi. Başga istek aýdymyz. Onu köneki operalarımızdan getiren aydımlar var Ahmet Atajanow'un. Owa. Şol aydımlaram hoşal ederdi bizi. Aýnama aýtyp beräýinmi size? Aňylaş minnettar. Aynajan şol. Allah Ahmetcan. Köp sag bol Şatlyk biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Böyle işiniz revaç olsun. Sag bol, size de ul üstünlükler arzu edýän. Janyňyz sag bolsun, sagman işleň. Sağ olun. Sag bol. Ne mehriban iyileşler gepleşimizin şu yerine yankı iyileşmez Ahmet Atajanow'un muşdogy şatlyk üçin hem şatlyk maşgalaty üçin galberde de ähli iyileşlerimiz üçin halipalarymyz döreden aýdymy artyň aýdymy Ahmet Atajanow ýerine ýetirýär. Kurbanım yar katlı boyunu Boşaltalım bunun ile toyunu Yerden kalmadı ile bardım öyle Bardım ellirler barmadan öyle Ayna can ayna Ayna can ayna Bardım ellirler barmadan öyle Ne bu kamlangan arhumar gözümde Ormanım şahte şeker zönde Gel kanalımdan gel hüdümden Öpsem eller öpmesem öyle Ayna can ayna Ayna can ayna Öpsem eller öpmesem öyle Men seni söyürdüm can milletinle Sen beni tüymeye korkardan ille Nedim parmağımdan akşı kolumdan Tutsam eller tutmadan öyle Ayna can ayna
tutsa belli örler tutmadan öyle. Zamellir örler tutmadan öyle. Köp sağ ol Ahmet. Yeni terpelen aydımla. Sağ ol. Rahmaniyleşler, gepleşimidi saat olan söhbet arkalı devam ediyaz. Ahmet, indiki hoşlanmadan can ediyaz. Alo. Alo, salam. Salam. Başlan biz Türkmenova teleyayılımından saat olan söhbet gepleşiminden can ediyaz. Siz de SMS yollapsınız. Hava. Özünüzü bile tanışıdaysınız. Akal olayısın bağda han etranı hasıl olası. Ani feydu aytet. Bu gepleşimde de Ahmet Atacanov katlaşıyor. Ahmet'e aklandıran soğanımız var olsa, ya olmasa istek aydımlarınız var olsa Ahmet benim yanımda sizi Ahmet ile biriktirir. Aytaç salam. Salam kovmuşsunuz. O ya şey qo'ymadingiz. Hava. Ahmet'ten istek aydımlar var olsa başını Aytaç. Oğuzlarım Bahara diyen aydımla bir aydıp berse. Ondan Onun maskalasında ödeyalsın ota olan söwestul adamlar bağmı. Men maşgalamda öňden aýdymaýdan ýok. Özüm şu sunwata uly höwesem bolan soň aýdym sada baş goşdum. Benim maşgalam bilen tanıştyramda özümiz 4 dogan iňullary men ondan kiçi oglanjygym bar, soňam 2 san gyýjygym bar. Özüm maşgalaly 2 oglum bar. Atlarım Serda Didar. Ýöne kiçi oglum şumat aýdym sada uly höweslen ya özi aýdym aýdasy gelýär. Owa. Aytaç Ahmet'in aydımlarından bilýäniň barmy ya? Aydıp bilmem. Ne yan bağladım ağlar aydıp berbiler. Hani? Gel kolay kolay atma ara, yolsa buyuruk para para. Gel gülüm kışımdan nüray bahara, bahara. Salaydı. Köp sağ olun. Size mi özünüzle tanıştırsanız? Benim anı Sehed ve Akmaya. Akmaya. Geleceğiniz bir de SMS bilen yüz tutupdu. Sizem aydım aytmany halaýaňyz we dinleýiji. Dogrymy? Sağ ol. Köp sağ olun Akmaya bizim gepleşimizde gatnaşanyňyz üçin. Okuwçum. Akmaya okuýaňyzmy? Ya bir rahmet çekýäňiz. Elişet yap, keştet yap. Tuğulamy? Okumu kurtardım. Tuğulamy? Siz uly sunwat bilen meşgullanýan ekeniňiz, keşte çekmek bizim milliligimizden gelýän, atawaga gelýän iňmir gowy, iňmir asly däpde surlarymyzyň biri size işiňizde, durmuşyňyzda uly üstünlikleň ýar bolmagy tüýsürimizden arzu edýär. Böyle bilen size arzu edýär işiňizde uly üstünlikler. Sağ olun. Ahmet Aytaç gelneje Akmaya jigimiz üçin gel gülüm diýen aýdym ýerine türüp bersem. Başdy. Ne gepleşigimizde sizin öz muşdoklaryňyz bilen ýerleşdirmez bilen söhbet arkaly bugünkü saat bolan söhbet gepleşigimizi dowam edýär. Taýym bolsaň indiki ýerleşdirmezden birine jaň edýär. Taýym. Alo. Alo, salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Salamu alaykum. Gowmy ýagdaýlaryňyz bagşlaň biz Türkmenova teleýaýlymyndan saat bolan söhbet gepleşiginden jaň edýär. Bize bir näçe SMS ýollan ýerleşdirmezden birisiz. Bu gepleşigimizde Ahmet Atacanov
gatnaşýa. Ilki bilen bir özüňiz bilen tanıştyrsaňyz. Ne tasavvur vilayeti Köydülece tarafında Recep Türkeş. Türkeş ağa. Awa dinle. Bu gepleşigimizde Ahmet Atajanowa istek aýdymlaryňyz bar diýip bir de SMS ýollapsyňyz. Gyzyklanýan sowalyňyz bolsa Ahmet ýanymyzda. Ahmet siz bilen. Salamu aleykum Türkeş ağa. Wa aleykum assalam. Salamu aleykum. Oğum taplanma. Ýaxşy. Gomy ödüňiz? Awa şükür da. İşläp bersiňizmi? Yani men üçin urufat bermäge diýen aýdym aýtyp berasen, otalam ha işine üstünlük, hormat tatlaryň eýeleri bolman arzu edýän kesune kemal tap. Sağ olun minnettar. Türkeş ağa. Köp sağ olun benim gepleşigimde gatnaşanyňyza. Mesele gepleşikleriň howry köp bolsun. Köp sağ olun Türkeş ağa. Janyňyz sağ bolsun. Elmidama Türkmen awazy bilen galyň biziň gepleşigimizde istek SMS-leňizi ýollap durmagyňyzy haýyş edýär. Sağ olun. Ene Ahmet ýene bir müştaklarymyň biri Türkeş ağa ruhsat bermäňe diýen aýdymna istek bildirdi. Häzir mehruan ileşler ýanky ileşmediň isteklerini kanagatlandyrar, aýdym ýerine ýetirler. Ilki bilen ýene bir ileşlerimize jaňa däýli. Awa. Alo. Alo, salamu aleykum. Wa aleykümselam. Gowum ýagdaýlaryny bagşlaň biz Türkmen Awazy teleýanymyndan jaňa diýär, saat bolan söhbetli gepleşiginden. Hawa SMS ýollapdym. Owa, biziň gepleşigimizden Ahmet Atajanow gatnaşýar, siz aýdymlar bar diýipsiň. Owa, men bir islegim boýunça şol Ahmet ruhsat bermäňe diýen aýdymny aýtyp berse, ören şart bolurdym. Ilki bilen özüňizi gyzyklandyran sowalyňyz bar bolsa, soňam özüňiz bilen tanıştyrsaňyz. Gyzyklanýan sowalym şol Ahmet Atajanowdan sorasym gelýän zat, şu öz aýdymçy deň duşlaryň içinde bir ýakyn gatnaşýan bir dostuňyz barmy? Elbette bar ýöne özüňiz bilen tanıştyraýyl. Bolýa. Men aýdymçy Söhbet Kasymow. Ene Ahmet bu gepleşigimizde size garaşylmadyk sowgadymyz öz kardeşiň, dostuň Söhbet Kasymow ýürüýte istek bildirdi, bir de SMS ýollady. Ahmet bilen siziň gepleşigiňizde guruluşmak istedi. Söhbet dogrudan senmi? Owa. Gowmy? Ýa-şy gowum Ahmet, gowumjan sal. Ya bilip uğratdym ya SMS ya guruluşasyň elmi? Ay Ahmet dostum gatnaşýar diýip menem gatnaşaýyn edimde. Töwerme. Şol eýam jaň edende sen aýdymyň gitdi bolan biraz diňşirge dememle? Düşündiň ha göni? Owa. Bir haýsy bir gepleşik bolsa da şu söhbet bilen bile şo gepleşige gatnaşýar köplenç. Elbette ýakyn aýdymçylym söhbet. Ondan Hemem para Turjaev. Owa. Söhbet köp sağ ol. Bu gepleşigimizde gatnaşanyň üçin durmuşda işiňizde ulysynyklar arzu edýär, owaňyz belentden ýanglansyn. Sağ ol Yakup. Size işiňizde üstünlük arzu edýän dost. Köp sağ ol. Tamam işte. Ne? Ahmet bizim dörüjülük toparmyzyň ýürüýtesinde garaşylmadyk sowgat taýýarlady diýip gepleşigimiň başynda beýan edipdik. Olam biz öňden bir dörüjülük toparmyz bir siz bilen gyzyklandylar, ýakyn kardeş, dosty kim bolup biler diýip. Şoň üçin biz bilýär durmuşda da söhbet bilen şeýle dostumyzy Ançynam söhbet bilen guruluşdyk. Söhbetden biziň gepleşigimizde ýürüýte 0559 belgimizde SMS ýollady. Ulýhowat bilen bu gepleşigimizde gatnaşdy. Söhbetde de ýene bir ýola işinde durmuşynda ulysynyklyň ýar bolmagy tüýsürimizden arzu edýär. Elbette ýanky öň ýanaky ileşimiz bar. Siz müşdoňyz onuň sen aýdymam ýürüýte ruhsat bermäňe diýen aýdym. Ýöne şol aýdymyň istenjegini söhbet bilen okdy. Bu tötänden bolan zat. Şoň üçin gepleşigimiň dowamynda, gepleşigimiň şu ýerinde ileşlerimiziň dostuň söhbetiň istegini kanatlandyrsam. Söhbetiň öz bilýär-de dostumdygyny. Şoň şu öz aýtdyrjak bolýar da. Hawa, ýani özüni tanıtmagy aýtdyrjak boldy.
Bolýar men şu dinleyijilerimiz üçin, şu ýanky iýleşmemiz üçin ruhsat berdiýän aýdymy ýerine ýetirip bereýin. Hawa aslında. Gözler. Gözel gözlerime bakayın. Gözlerinde gördüm men aşkın tokayın. Şemalsız gecede uqa vatanda gorogunda durup şöwür çekeyin. Şol gözler balqıllap oýanan çağı öňümde epilip diýde çökeyin. Bilmedim men. Nädip döredük äseniň gözlerim. Onuň nury ne gülle var, ne günne. Bar rowşen jemlenipdir bir senne. Şu çaqa sen sızylmadyk duýgumy. Oýurtdy şol gözler seredip menne. Bir ökde suratkeş bolsadım käşke. Sen keşbin sığdırmak ne agyr boşqa. Gara gözleň maňa bakşýaly. Bakmasın hiç kaçan başka. Vasbederden ecid elýär sözlerim. Sözgün bolsa älem senin gözlerim. Oy nädip dörese şeýdip döresin. Şol gözlerden ayrılmasın gözlerim. Şol gözlerden ayrılmasın gözlerim. Yürekde adım yazmana ruhsat ber bana. Şanyna aýdym bilmeni ruhsat ber bana. Yürekde adım yazmana ruhsat ber bana. Şanyna aýdym bilmeni ruhsat ber. Asman ayına yar fin manasip bitlemene baltın çayına inni min yar bir karar görmezim didarını gitmeye gece boyu beni intizarını seni söyürün kirdimimde benim erkim seninle yar senin herdiminde aşkına mecnun bolmana ruhsat bermana ayap çık canın söymene ruhsat bermana aşkına mecnun bolmana ruhsat bermana ayap çık canın söymene ruhsat bermana. Kalbimdaki sözlerim yeni kaytaların söýgü sözlerim dilim asla söylemez diýmezem söýýän sana yarım gönlüm şadlanar can diýsen adıma barım menin yarım sana ömrümün aydymy
Kırmızı güller bermeni, ruhsat bermana. Kirdimde canın süymeni, ruhsat bermana. Kırmızı güller bermeni, ruhsat bermana. Kirdimde canın süymeni, ruhsat bermana. Men özüm hem sizin yankı ruhsat bermana diyen aydınmada şeyle uğur dinleyen aydınlarının biri, sizin aydınlarının içinde en bol aydınlarının biri men fikrimce. Elbette mehvan iyileşler, sağ olan sokuda gepleşigimiz, iyileşlerimize telefon arkalı sohbet bilen devam edeceğiz. Ahmet tayin ortadan indiki iyileşlerimizin birine can edeceğiz. Alo. Alo, salam. Salam. Başlan bir Türkmen Vatili ilminden sağ olan sokuda gepleşiginden can edeceğiz. Siz de SMS yollarsınız. Özünüz bile tanış edeysiniz. Men Ahal vilayetinin Tezeni etrafından Merede ve Şemşat. Şemşat bir de bir näçe SMS yollarsınız. İstek aydymma diýipsiňiz, gyzyklandyran sowalymma diýipsiňiz. Men häzir ýanymda Ahmet Atajanow. Ahmet sizle ulaşa. Salamu alaykum. Sağlık Ahmetcan, oğlum sağmanca gebiýäňizmi, işleýäňizmi arma görüm. Bar boýun, ýaşy, gowy ödüňiz işläp berdiňmi sağ? Ýaşy, ha, Hudaý. Sizem gowy. Ýaşy. Bizlik sowalyňyz bar bolsa, ýa bir aydymma istek bildirýän bolsaňyz arkaýyn aýdy bermeli. Bar oğlum, men ilki bile ruhsat etseňiz öz ýüregimden çykan sözlerimi size aýtmakçy bolýarmyn. Ene hökmünde. Aýdyň dinleýäsiňiz. Men 3 perdendim ma, bir oğlum 2 aýdym şolaň toýuna da sen gelip men saframa saatlyk goşdum. Hemme kişiň göwnüni götürdüm. Oň tüýnem sen özüňe galy bersede, sizi şu zatlara heweslendirýän, arkadamda da sizi gollaýanlyklaryna, bir de şu zatlara rowa götürýänliklaryna. Sağ bolsun aýtýar arkadamyň jan, sağ bolsun. Köp sağ bolun. İşlerimi dana rowat bolsun Allah. Köp sağ bolun, janyňyz sağ bolsun. Niýelik gepleşiklemede gatnaşmagyňyzy tüýsüregimizden arzu edýär. Ondan sen hawa sen aýdym aýtýan, gidilmeň öz sagam aýtýan ýaly begenip buýsanyp dinleýär oğlum. Şoň üçin özüň näme aýdym çykarsaň, şonu bir de aýdyp berseň, bir de men ýürekden kabul edip dinleýär hala. Bolýa. Sağ olun. Ona gepleşigimiziň şu ýerine ýanky Şemşat gelnejemizin istek bildiren aydymlaryny bir näçesine aýtdyk. Yani özüňe goýan aýdymlaryň birini aýtyp berä diýdi. Menim şu gepleşigimiziň şu ýerine ýanky iýleşlenme üçin, ýagny Şemşat gelnejen agzy maşgalasy üçin Nurana diýen aýdymy ýerine ýetiren. Canım ilkim cana can
karaş dime gel seni yanım Söywemi almanım sen menki bolmanım Karaş dime gel seni yanım Nuranım aylı geceleri zeyran eyleli Yar gel yanım birbirine sevdim karab doymalı Nuranım aylı geceleri zeyran eyleli Yar gel yanım birbirine sevdim karab doymalı Köp sağ olun. Ahmet bugünkü gepleşimizde gatnaşdyňyz. İýleşlerimizden istek aýdymlaryny ýerine ýetirdiňiz we gyzyklanýan sowallaryna jogap berdiňiz. Bizem şu fursatda bizem dörejik toparmyzyň adyndan we işiňizde durmuşyňyzda ulysynyklyň ýar bolan tüýsürimizden arzu edýäs. O adyňyz belenten ýanglansyn. Sağ ol. Benim şu gepleşik barada aýtsam, bir ütköşük gepleşik, bir özüne çekici, bir gyzykly, elbetde şol istek bildirýän adamlar bilen şeýle telefon arkaly gürleşip şolar bilen näme istekler bar, näme sowallar bar, näme aýdymlar diňläsler gelýän şu aýdymçylary bir şeýle bir itergi berýär-de şolaryň ýanky sağ bolsun aýdyp uly üstünlikler arzu etýänleri bir de şeýle buýsanlar ýar. Bizem ýene de çağırsaňyz gelir durar. Okman. Şeýle mümkinçilikler döret berýän bir de okumany öwrenmäni döret halipe bolup durýan hormatly arkadaşymyza şeýle eşret zamanda ýaşatýan üçin köp sag bolsun maýdýan. Şeýle gepleşiň iýdi guru bolsun, hormatly arkadaşymyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, il ýurt bähbetli alyp barýan işlerine elmydamy rowaşlar arzu edýän. Türkmenistan rowaşynyň watan ýylyna ähli iýleşlenmede uly üstünlikler rowaşykly ýyllaryň biri bolmagyny tüýsürimden arzu edýär. Köp sağ olun. Ahmet siziň şeýle tüýüz arzularymyzda buýsan şu dolfedeňde tüýsürimizden goşulýar. Mehriban ýyleşler ýörüte Türkmen wagt tele ýylymyna saz bolan söhbetli gepleşigimizden bu edek sanam şeýle geçirip turýar. Gepleşigimiziň şu ýerinde bizem dörejik toparmyzyň adyndan mehriban watanymyzy rowaşyklaryň rowaşlygyna anamly bede wad bilen öň alyp barýan gahryman arkadaşymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny alyp barýan mum adamlar ähmiýetli beýik tutumlarynyň elmydamy rowaj almagy tüýsürimizden arzu edýär. Bugünkü gepleşigimiziň şu ýerinde ýörüte gepleşigimiziň mehmany aýdymçy Ahmet Atajanowyň gahryman arkadaşymyzyň adyl siýasatyny wasp edýän, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni wasp edýän bir buýsanç dolu aýdym bilen jemleýär. Ýene gepleşiklerimizde görüşýänçäk hoş sag bolun mehmanlar. Şıxatı dol yar elime Gulaçar bağıtıyar dövrümül Arkada sayasını şartlanıp Ak yolu kanatlanı gönümül Bakın bir taraf barakat şanak Diyarımı dostluk nurunu saçtı Ak yolu kalkının Türkmenistan Bugün terli ösüşleri oluştu Şöhret evi vatanım, şöhret arkadaşımına, şöhret Türkmenistan'ım, şöhret evi vatanım, şöhret arkadaşımına,
Şöhret